Bu Remezan aýy bir rahmatyň seçilýän aýy, bereketleň gapysynyň açylýan aýy. Öňüňizde Gadyr gije gelýär. Allah tebarek we taala birniçe zatny gizli edipdir. Özüniň gahr-gazabyny günälerde gizläpdir. Özüniň ryzasyny taat-ybadatda gizläpdir. Özüniň aziz dostuny adamlaryň arasynda gizläpdir. Gadyr gijäni-de gizläpdir. Oňa görä biziň türkmen dilimizde aýdylýar, Her gijäni gadyr bil, özüňden özgäni Hydyr bil diýilýär. Şu özüňden başga adam mümkin häki Hudanyň dosty bolsa bolamaly. Oňa görä hiç bir adamyny hagyr göz bilen gözlemeli däl. Birde hiç bir günäni gijik hesap etmeli däl. Şaýat Hudanyň gahry-gazaby seniň şu gijik diýen günähiňde bolsun. Hiç bir edilýän ybadaty kem hesap etmeli däl, az hesap etmeli däl. Şaýat Hudanyň ryzasy seniň şu az edýän ybadatyňda bolsun. Biri-biriňizi yhtyram ediň, Hudanyň dostlary häzir araňyzda bardyr. Çün ta Hazreti Mehdä gelýänçä Hudanyň dostlary zindigi etmeli bar. Ahyryn dosty Hazreti Mehdi, Hatymül Ewliýa şol. Hazreti Mehdi gelip geçenden soň ýeriň ýüzünde ewliýa bar diýseler ynanyp börme. Şu mahal ýeriň ýüzünde pygamber bar diýseler ynanjak däl. Näme Hatymül Enbiýa gelip geçdi. Enbiýalar hatm etgüji ahyryn enbiýa gelip geçdi. Indi ýeriň ýüzünde bir pygamber dörapdyr diýse ynanyp börme. Oňa görä çün häzir Hazreti Mehdi zuhur edenok, oňa görä häzir siziň araňyzda il-günde jemagatda dünýäde Hudanyň dostlary kändir. Gaýrat ediň biri-biriňize teleke kep aýtmaň, biri-biriňize yhtyram ediň, şaýat şol adam Hudanyň dosty bolsun seni tanymaýan bolsa. Gadyr gijede her gijäň gadyr bilmeli bolsa siz Arazaň her gijesini gadyr hesap ediň. Hudanyň ybadaty bilen geçiriň, Hudanyň zikri bilen geçiriň, Kuran okyp geçiriň. Hiç haýsyny başarmasaň ýatyp geçiriň. Hawaýy mejlisler bilen geçirmäň, hawaýy işler bilen geçirmäň. Bir pursat hemişe geljek däl. Hany şu mahal şu ýyl Arazaý biziň şu jumgamyzda öten ýyl Arazaý bar adamlaryň birniçesi ýok şu mahal. Indiki arada hiç haýsymyz ýetjegimiz belli däl. Oňa görä bu pursatny ganymat bilmeli, her gijäni gadyr bilmeli, gijäni ybadat bilen geçiriň, ta Remezan tamam bolýança. Hususan Hazreti Resul Ekremden sorapdyrlar, Gadyr gijäni nireden gözläýli diýip. Şonda Hazreti Resul Ekrem bir rowaýatda aýdypdyr, Gadyr gijäni Remezan aýyň ahyrky on güni gözläň diýipdir. Bet ýigrimsinden soňraky on günde ýüze-ýüz şol aýda Gadyr gije bolmaly. Oňa görä şu on güni bagdy adamlar ihtikaf oturyp mesjitde geçirýärler. Gaýrat ediň şu on güni öwüňizde indi on gün öwüňizde şuny gaýrat ediň ybadat bilen geçirjek boluň. Kuran okyp geçiriň, Hudanyň zikiri bilen geçiriň, kaza okyp geçiriň, nefil okyp geçiriň. Şeýdip geçiriň, haslam olada bulada hawaýy har-har gürrüň bilen teleke mejlisler bilen şeýtany mejlisler bilen geçirmäň. Ol wagt geçiren däldir ol mejlisde äý wagt geçiren diýip oturýaňyz. Wagt geçiren nädil ol ömrüni geçirendir ol. Pursatyny geçirendir ol. Behterin pursat eliňe gelenden soň ony wagt geçiren diýip hawaýy gürrüň bilen geçirmelimi? Hawaýy mejlisler bilen geçirmeli. Indi bu pursat eliňe geljegi bellimi? Ýazyşdyňmy? Tahudyň barmy? Gaýrat ediň şu pursatny ganymat biliň. El fursatu kes-sahab temurru merres-sahab. Pursat diýenleri bulut ýaly zatdyr. Buludyň süýşüp geçişi ýaly pursat üstüňizde durmaz geçer. Pursat geçmäkä pursaty ganymat biliň. Şu pursatdan hatda-ekser istifanany görjek boluň. Allah tebarek we taala şu rahmatly aýda, şu bereketliň gapysynyň açylýan aýlarynda, Huda tebarek we taalanyň rahmatyny seçilýän aýlarynda biziň hemmämize tewfik nesip edip, haýyrly istikamet nesip edip, hemmämiz dogry ýolda ýaşamaga muwafak we mueýýet eýlesin.